Salam watandaşlar. Sapar aga salam, Kemine saňa-da. Salam, salam. Ildeşler salam. O buýur, buýur aýdyň, bu gyzykly gürrüň etjek öýdýän sen. Bu gün hawa birazjyk gyzykly gürrüň men etjek däl ony başlatdylar Türkmenistanyň içinden gyzykly gyzykly habarlar gelýär. Birinji sorag bilen başlajak ine Sapar aga size sorag berjek. Watandaşlar ine şu Türkmenistanda watan habarlarynda gören bolsaňyz Türkmenistanyň hökümeti ýaňky daşarky borçlaryny ýa-da karzlaryny daşary karzlaryny şony açyp görkezdi diýeýin-de ýa-da görkezen ýaly etdi. O taýda näçe dereje dogry ýa dogry däl bilemok. Indi Sapar aga şu 30 ýylyň içinde ine şu garaşsyzlyk alnandan bäri şol SSR goşsagam bolýar-da indi goşjak däl ony. 30 ýylyň içinde şu Watan habarlarynda şuň ýaly maglumatlar öňem berildimi ýa birinji sapar etýärlermi şuny? Näme üçin etýärler soňam? Men birinji sapar görýän. Öňe bergimiz ýok diýýärdi, biz baý diýýärdiler. Bu sebäbi, sebäbi bu iň gowy bilýän özleridir näme sebäbiniň bardygyny. Ýöne ýagdaýlary çykgynsyz, çykgynsyz ýagdaýdan mejbur bolup berýän bolmaklary gaty ähtimal. Sebäbi analiz edeňde Türkmenistan entäk 13 milliard 300 million diýýär-de. 300 näçe million. Bu hemmesimi dämi? Biz onçasyny bilemzok-da. Bu başga-da bolmagy mümkin. Ýöne hasapda ýalňyşam bolmagy mümkin. Häzir biz o sahypalara girip göreris-de. Ýaňky Mirowoý bankyň nemelerinde informasiýalar bar-da. Ýöne buny absurd edip bilmeýärler. Şuny yzyna gaýtaryp bermege mümkinçiligi ýok. Mirowoý bankyň özüniň hasaby bar-da. Ýaňky öndürýän önümden şularyň çykdaýjysy 2 milliard ýerli pul bilen diýýär-de. 2 milliard minus gelýär-de. Bilem näçe ýyldan bäri bir ýyl kän, bir ýyl az. Bundan aňrygam şeýle bolmaly, sebäbi Türkmenistanyň ýaňky ykdysady altyapysy ýok. Ýa gan damarlar aýlananok-da. Ine şu jeminde 13 milliard 360 million diýýär-de. Owa. Şuny indi bankdan kredit alaňda buň düzgünleri bardyr. Wagtynda prosentini bermeli, grafik boýunça bermelidir. Gijä galsaň jezasy bardyr, ştraf bardyr. Bulaň gijä galjagy, wagtynda berilmejegi köre aýdyň. Ene şu 13 milliard bolsa belki-de 23 milliarddyr. Ýene ondan hem kän berlip bilinmegi gaty ahmaldyr jezalar bilen. Bu bir. O ikinji neme indi şular ogurlyk edýärler-de. 30 ýyldan bäri. Indi gazanyp, öndürip ogurlama bar. Ondan karz alyp, ogurlap, karzyňam halkyň boýnuna dakmak bar-da. Bulaň ogurlyklaram ýaňky bir adam kyýalak däl-de. Ýaňky bir ýerden gazanylyp, öndürip, ýa girdejiňden ýarsyny görkezip, ýaryny görkezmän ogurlasaň bir neme bar. Ýöne sen e, karz alyp, o karzyň ýene döwletiň boýnuna hökümet garantiýa berse, döwletiň boýnuna diýmekdir. Bunu hem halk tölemeli iň soňy. Döwlet, döwlet diýmek halk diýmekdir. Bunu e, şular absurd edip bilenoklar. Bilmejegi görünip dur-da. Sebäbi Türkmenistanda senagat işläp bilenokda. Senagatyň işlemesi üçin altyapysy gerek, finans altyapysy, hukuk altyapysy gerek. Şoň hiçisem ýok. Ýa gan akyşy ýok-da. Ondan hem öndürýän önümi çykdaýjysyndan kän. Sen bunu bir nemäň hasabyna dem etmeli. Ondan şu aldandan halkara nemesiniň nemesinde kemine şu sahypany görkez. Hawa, salam aleyküm eziz ildeşler. Men salam bermedim ýaly Sapar aga. Mhm. Hawa, men şoňa geçmänkä şuny ýatladaýyn men. Şu taýda jemi bardy 13 milliard 360 million diýä. Mhm. O nebit gazyň 9 milliarda ýakyn karzy bar ine. Gurluşyk we senagatyň 2,5 milliarddan köp e, bergisi bar. Suman toşna aýt. Hawa, ondan soň ýani 2 milliard 681 million gurluşyňky bar. Ondan soň ulgam we kommunikasiýa diýä. 1 milliard 5 million Oba hojalyk bar 822 million. Şonuň jemem 13 milliard 360 million diýip e, aýdýarlar. Indi bu karz e, obşi karz dälmikän diýäs, şuňa meňzeş bir neme e, summa mukdar şu nemäňkide çykýar-da. Bagyşlarsyňyz. Ine. Şu taýda 2020-nji ýylda, ýagny 52 milliard türkmen manadynda, ýagny şu ýerli manatda diýilýär. Oba Türkmenistan karzy bar. E, o karzam e, SDR diýä, SDR diýilýär ýa-da Dünýä e, bankynyň pul birimi diýilýär, pul ölçegi. Şo boýunça tölenmeli. Diýmek, Dünýä bankasyna karz bar diýmek manysyna gelýär-de bu. Haçandan başlapdyr şu 2009-dan soň başlapdyr, karz alypdyrlar ine. Şu gidipdir. 2020-de de karz beren adam bolmandyr bulara şu, şu taýdaky tablisa boýunça. Ýani şunuň ýaly bir üýtgeşiklik bar diýär. Bir minut Kemine ýaňky birinji nämä gelýäňmi? Slaýdda bir iki sany aýtjak zadym bardy. Surata mı? Hawa. Indi watandaşlar şuň ýaly bir ýönekeý zatlar barda, ine iň köp karz ýalňyşmasam şu nebit we gaz sektorynda. Ine 30 ýyldan bäri Türkmenistan nebit satýar, gaz satýar diýilýär. 30 ýyldan bäri özbaşdak satýar şu zady. Özbaşdak satýan bolsa, onuň ýörite diňe bir şu gününi pikir edenok-a, ullakan firma diýeýin, Türkmenistanyň iň uly nämeleriniň biri şo, pudaklarynyň. Olaryň hökmany suratda ýaňky özlerini goramak üçin bir topar instrumentleri bolýar. Şuň ýaly karza gitmemek üçin ýa-da minusa gitmemek üçin. Indi şo zatlaram etmändir 30 ýyl boýunça, hiç zat etmändir. Men aýtýan şuň ýaly sorag çykýar-da. Şony nebit bilen gazy mugtuna satsaň-a hiç kime karzyň bolmaýar aýna mugtuna satsaň, olam saňa hiç zat bermeýär, senem oňa hiç zat bermeýäň. Hawa. Nol Ine türkmeniň hawa noldan satsaň, noldan. Türkmenistanda türkmenlere gaz çykardanok, daşary ýurduň firmalaryny getirýär, şolar çykarýar-da. Olaram şoňa bagly. Indi Sen nol manatdan ýa-da mugtuna sataňda sen karza düşüp bilmeýäň ine satyp göräý bir zady. Birine karzyň bolmaýar hiç haçanam. Onda bular şondanam arzan satýalarmy? Men şoňa Sapar aga ýene size sorag berjek bolaýyn şuny. Nädip nädip bolup bilýär 30 ýyllyk Türkmenistanyň iň uly ykdysadyýetinde iň uly pudagyň 30 ýyldan bäri işläp gelýär. Özem neft gazyň bahasy ine soňky üç-dört ýylda aşak gaçdyda. Ondanam şu günküden has ýokary bahalarda satylýar ta ol o zat. Nädip bolup bilýär? Diýmek bular gaz nebit berýär, üstüne-de pul berýän bolmaly-da. Şoň ýaly başga bärde näme ýok-da. Mutdanam arzan diýilýär-de. Şu zatdan nädip döräp bilýär Sapar aga? Aýdyň, nä buny hasap etmek aňsatdyr. Nä 91-nji ýyldan bäri öndürilýän gaz nebit, nebit önümleri bahasy bardyr. Ýyllylyk nemesini şo ýyllaň kursy bilen, bahasy bilen köpeldip çykararsyň welin 300 milliardyň üstünde pul çykar. Men takmynan aýdýan-da, sebäbi men bular statistikany bukup ýörler-de. Ad neme halka-da görkezenoklar, dünýä nemesine-de görkezenoklar-da. O näme öndüripdirler, näme neme edipdirler. O kemine ýaňky irki neme tablitsa dönüp gel. Indi şular bulaň edýän zady bir aýylganç zatda. Bu ogurlyk ýa demelik däl, bu bu döwleti tozdurma nemesine gidýär-de. Ne, mysal üçin şu oba hojalygyny alyp görüň. 822 million dollar bergisi bar-da. Şuny oba hojalygy, Türkmenistanyň oba hojalygy ödäp bilermi şuny? Hiç wagt. Mümkin däl. Mümkin däl. Ol özi minus, elmydama minus berip duran zat. Ee, Sapar aga, men sözüňizi böljek bolaýyn. Ine bärde şulaň e, plany diýeýin-de, ine öňüňizdäki görýän grafikada e, planlary bar. Ine şony yzyna tölemek barada. Ine 2000 näçenji ýyl diýä, 33-nji ýylda çenli gutarmak ýa-da 34-nji ýylda şolary ýagny 41 milliona düşüripdirler-de. Bu zat ýaňky hyýal. Erteki, erteki ýaly bir näme-de. Sebäbi ine siz aýtýaňyz nädip töläp biljek, ine şuň ýaly tölejekler bolýarlar. Bu zadam näme, ýene halky aldajak bolýarlarmy bärde, näme üçin şu grafikany görkezýärler? Bergisini bermek üçin, bergiň prosentini bermek üçin ýene bir ýerden karz alyp üstüni ýapmaly. Iş şeýle gitmeli, gider. Yo diýmek, e, bir ýerden karz aljak däl manysyny berýär-de bulam. Hawa. E, şu taýda özleşdirilen möçber diýip ýazýar-da. E, nebit gazda şunçasy özleşdirilipdir, yza galan diýýär-de. Hawa. Hawa. Ýa özleşdirilen bolsa biz näme üçin göremzok ine kommunikasiýa we ulag diýýär. Ýol ýok hiç ýerde. Nirä özleşdirdi bular? Hawa. Türkmenistanyň Aşgabadyň daşynda ýol ýok. Bu nemäň e, bular ýalak nemäň raşifrowkasy bolmaly. Nirä näme üçin alnypdyr? Oba hojalyk diýýär ýani. Adamlar aç. Ýok, näme alypdyrlar oba hojalygynda? Mesele şo taýda-da. Näme alypdyrlar? Sapar aga indi kombaýn zat ýene näme alynýar ýöne prezident sowgat berýärdi-da o zatlar. Ýazýar-da hemmesiniň üstünden prezidentiň sowgat diýip. Ol döwletiň işi ýok-a o taýda. Ýani prezident alýan bolsa şoň ýaly bir näme bolýar-da ýene prezidentiň sowgaty diýerler. Onam görkezip bilmez ine traktor aldyk ýa kombaýn aldyk diýip. Alan bolsaň o näli bolýar? Sen ony alýaň, ýöne prezidentiň sowgaty. Prezidentiň sowgaty diýmek, ol öz kisesinden çykaryp aldy diýmek. O döwletiň puluny alyp sen oňa bir zat bermek sowgat däldir-ä. Ýöne aýdyň ýüzläp million millionlap kombaýn satylanok. Ol kombaýn diýilýän zat millionlap bahasy ýok-a. Sen bir 50-60 kombaýn alaňda bir 10-15 million berýänsiň. Bu 822 million. Onda Sapara özleşdirilýän zadam ýok bolsa, karzam alynýan bolsa, alnan karzy ogurlaýar-da bular. Bilmedim. Öňe gazan gazanylan puldan ogurlaýan diýip e, pikir edip bolýardy. Bular indi has ýokary gidipdir, karz alnan pulam ogurlaýarlar. Ýene-de bir gyzykly zat görýän men şu nämede, e, şularyň görkezýän nämelerinde, statistikalarynda. Hiç ýerde-de hökümetiň ady geçýän däldir. Hawa. Hiç ýerde geçýän däldir. Ana nebtagaz. Hawa, seredip göräýiň, diňe döwlet e, nämeleri? Hmm. E, pudaklaryny alypdyrlar. E, içinde hiç ýerde hökümetiň nämesi geçýän däldir. Ine özlerini e, bular näme aklap başladymy? Näme edip başlady? Özlerine bir gorag döredip başladylar. Menä şu zada käwagt pikirlenýän-de, näme üçin şuny etýärler? Onnoňam ýene bir zat bardyr. Ine şular döwlet gurluşynyň nemesine düýbünden düşünmeýänligi-de. Ine nebit-gaz ministrlik-de. Ministerstwo organ uprawleniýe diýilýändir. Oň kredit alma, kredit berme hukugy ýokdur. Sebäbi zat öndürenok. Öndürýän zawod, fabrik, zawod şolar ýalak bolmaly. Kredit alýanam şolar almaly. Ol ministerstwo kredit alyp bilmeýär. Ministerstwo zat öndüren owa. Yok şu Sapar abi bärde şolaň Şu ministerstwo degişli bolup biler. O başga mesele de. Owa. Hiç yani organ upravleniýe diýmek sen 100 sanak, 200 sanak, 300 sanak, 500 sanak işgäriň bar, býujet saňa aýlyk berýär. Sen girdejiň şol. Ondan sen girdejiň, ýa sen gol astyndaky edaralar bar. Şolar öz kärinden e, saňa 1%, 0.5% ýa seni sadržat etmek üçin neme goýberip bilýärler-de. Wessalam, oň başga gizlerçisi nemesi bolmaly däl. Ýa şoň üçin hem ministerstwolar gol çekip kredit alyp bilmeli däl. Düzgün boýunça şeýledir. Hmm. Ony e, ýaňky bu zatlary düýbünden e, biziň türkmen demämiz KGB-şniklerem düşünenoklar-da. Şu men kredit al Ýok bolup şular ýalak neme berdim. Pul aldym diýip neme çykaryp ýörler-de. Biziň hukugymyzda nemämize ýa-ki statusymyza girenok-da. Bärde-de şonda alak. Ne ministrlikler alan bolsa ol ýalňyş zat. Ýöne al ministrlik näme bolsa bulaň rasşifrowkasy bolmady. Kim alypdyr? Näme üçin alypdyr? Ne oba hojalygy mysal üçin al. Näme üçin alyndy? Her neme bir kontraktlar nemeleri bolmalydyr. Hmm. Şony näme üçin görkezen oklar? Onsoň nädip alypdyrlar ene serediň. Diňe karz alypdyrlar. Şu taýda bir azrak töläpdirler. Minus 6 prosent diýýär. Ýylda. Ýöne diňe alypdyrlar da. Ýöne 2020-nji ýylda karz beren adam bolmandyr bulara. Diýmek ýagdaý gaty agyr bolmaly. Indi seret Kemine şu taýda şu 52 milliardyň üstünde dur. Ne şu türkmen manady diýip näme edilýär-de, ýerli pul diýip, e, pul birligi. Hmm. Ýerli pul birligi türkmen nemesinde e, indi berjek bolaňda sen e, dollar ýalak neme bilen berýäň-de. Ýa-ni dünýä bankynyň nemesi bilen berýäň. Hawa. Hawa, indi bunu haýsy kursdan hasaplamaly? Döwlet kursundanmy? Ýa-da ýaňky bazar kursundanmy? Rynişin, ýa şularda iki kurs bar-da. Döwletde pul ýok bolsa Sapar aga, döwletde hasaplanyň peýdasy. Dur, dur, Kemine, men bir bärde bir nemäni aýtjak bolýan. Ýaňky düşüner ýalak. Indi kredidi bermek üçin haýsy edara, ýa Türkmenistanyň içinde bir edara alan bolmaly bu krediti. Şo önüm öndürip, pul gazanyp, e, bergini yzyna bermeli. Şeýlemi? Hmm. Türkmenistanyň içinde de iki sany kurs bar. Indi ol haýsy kurs bilen ýaňky döwlet e, şu gazananyň nemesini puluna walýutasyny yzyna almaly. Bazar kursy bilenmi ýa döwlet kursy bilenmi? O döwlet kursy bilen kim gazanan puluny döwlete berer? Men menä bolsam berjekkä. Bazar kursy bilen ýaşap ýörse. Ne iki kursuň bolmaly däl diýip aýdylýanyň esasy sebäbi şudur. Döwletde iki kurs bolýan bolsa o taýda döwlet ýokdur. O ykdysadyýet işläp bilýän däldir. Hiç hili. Ne döwletiňki, ne hususy sektor işläp bilmeýär. Sebäbi iki sany kurs bar. Sebäbi e, ýaňky altyapysy ýok. Maliýe sistemasy işlänok. Şu bergileň yzyna gaýtmajagynyň esasy sebäbem şodur. Oň üstüne de ne neme ýaňky öndürýän özümi 23 milliard diýýär-de, ýerli pul bilen. Manat önüm, önüm däl, e, harcamalary. Harcamalary. Önümem 21 milliard diýýär. Minusam 2 milliard. Hawa, ikisiniň tapawudy. Hawa. Hmm. Hawa, ondan beri nädip berjek? Hawa, sen çykdajy edýäň, önüm öndürýäň, birem bergili çykýaň. Hawa. Hawa. Gel. Bu e, bu näme e, nämedir ýaňky e, krizis menejmentde bar. Minusa gidip bilýär, bolup bilýär minus. Oň çözgüti bar. E, şonuň çözgüti üçin birinji nobatda edilmeli zat ýaňky ýene karz almak bolýar-da. Sebäbi sen çykdaýjyňy azaltman e, girdejiňi artdyryp bileňok. E, bular e, Türkmenistanyň içi däl-de, indi daşynda-da isleseň islemeseň bagly bolýaň daşy bilen. Türkmenistanyň içindäki bazary belki manipulýasiýa edip bilýändirler, ýöne daşyndaky bazary manipulýasiýa edip bileňok. Soň ýenem öňem aýdypdym men, eger gelip e, Belarussiýada 1 dollara 4 kilo bugdaý öndürýän bolsa, Türkmenistan gelip e, 1 dollara ýarym kilo bugdaý öndürýän bolsa, ine şu zady çözmeli. Çözmek üçin hem näme? Ýene bilim, ylym, täze tehnologiýa. O zatlaram e, şu wagta ine minusda bolsaň nädip edip bilýäň? Diňe karz alyp edip bilýäň. Karzam indi hiç kim berenok Türkmenistana. Hawa. We onsoňam e, gyzykly tarapy bar. E, diňe Dünýä bankyndan alnan pul da bu. Hytaýdan, beýleki ýerlerden alnan pullaryň adam geçenok. E, şu 52 milliard manat näme döwlet kursundan hasaplanyňda 14.85 milliarda deň gelýär-de. Ine şu taýdaky görkezilen e, nämä ýakyn aslynda. Şu sana ýakyn. 1 milliard dollar tapawut berýär. Hawa. Ýöne aýdylmaýan kän bar. Hawa. Şu ýagdaý şu ýani ildeşler ýollarymyz ýok, hawa. Mekdebimiz ýok. Ýene nämelerimiz ýok diýen bolsaňyz, sebäpler şu taýda. O bu adamlar Türkmenistanyň baýlygyny iýenoklar diňe daşyndan entek karz alybam iýýän ekenler. Onam indi utanman açyk-açyk habarlara çykarybam aýdýarlar. Ne halkyň boýnuna galýar şu başga. Hawa şu siziň boýnuňyza galýar eger ýyksaňyz meni aýyrsaňyz diýen manyda ýalak edil. Hawa şoň üçin görkezýän bolmagy mümkin. Hawa goranma taktikasy bolaýmasyn diýýäňmi? Bolup biler şo aýaklanmaň aýaklansaňyz şunuň şunça karzyňyz bar diýýär-de. O gijikseň bundan hem köpelmeli. Bu da indi tölenmeýär, e, wagtynda tölenmeýär. Şonuň üçin hem köpeler barar. Bunu azaltma da kyndyr. Bu näçe ýyldan bäri şeýdip gelýär, bunam bilemzok biz. Ýa Sapara ine şu taýda görkezileni näçe ýyldan bäri ine. 2010 10-njy ýylda. 2010 ýyldan e, dik näme bar. E, şu taýda bir azrak karzyny üzüpdirler. O 2014-nji ýylda. Ýa şu ýyl şu da 2014-nji ýyl. Ýo. Şu taýy. Ondan soň ýene ýokary. O soň 2020-nji ýylda karz alyp bilmändirler de ýene. E, Türkmenistanyň içindäki näme de şol. Açlygyň sebäbi hem şol. Indi karzam alyp bilmeýärler. Alsalaram beter bolýar-da. Ýok, bu bu ýagdaýda hiç kim karz bermeýär. Bermeýär o hem. Karz bermez ýagdaýy gelipdir-de. Şunuň ýaly karz alma usuly hiç bir döwletde ýokmukän diýýän. Soňam ýene bir zat bar, e, watandaşlar. Indi bu Türkmenistan diňe bu karzy ine bilinýän ýa-da ine beýleki saýtlardan hem tapyp biljek maglumatlaryňyz. Ýöne käbir alnan karzlar bar, ony hiç kim bilip bilenok. Sebäbi näme bolsa, mysal üçin, Ýewropa döwletleri bar, Amerika bar, o taýdan karz alybam bilmeýär Türkmenistan. Almak islese-de, sebäbi olaryň talaplary has güýçli-de, ol seň döwletiň içindäki ýaňky polisiýaň sanyna çeser etýärler. Şo daýdaky seň dollaryň iki kursunyň barlygyny olar bilýär-ä, bilýän adam eýýäm şo banklar karz bermeýär-de, ýaňky international banklar bar, Amerikaňky, Ýewropaňky. Olar hiç hili ota karz bermeýär. Sebäbi karz bermek üçin olaň ýaňky dogoworynda käbir şertler bar. Şo şertleri Türkmenistan ýerine ýetirip bilmeýär. Mümkin dälde. Söz azatlygyna çe seretýär-de olar. Iň ýöne näme zatlara çe seretýärler. Indi başga-da karz berip bilýän nämeler bar? Ine Hytaý bar. Hytaýyňam watandaşlar özüňiz internetden nämeden bir barlap görüň. Şoň karz beren döwletlerine serediň. Şoň yzyna soň näme alypdyr, näme edipdir, şo zatlaram gyzyklanyň. Başga men bilemok haýsy döwlet karz berip bilýär Türkmenistana. Hytaýdan alan karzynyň şuň içinde barmy ýokmy onam bilemzokda. Hawa. İçinde ýok bolmaly. Bärde ýokdur. Ýokdur. Ýokdur ýazýan däldirler. Sapar aga bolýa. Karz bar diýeli. Bizi gorkuzýanam bolmaklary mümkin. Şuny ýaly karzyňyz bar diýip. Bunu tölemek nähili bolar ýani? Täze Türkmenistan sistemasynda. Yani kyn aňsatmy yani ildeşler? Aňsat zat bolmy? Ýaňky men deňeşdirer ýalak bir sifr bereýin. Ýa oba hojalygynyň ähli öndürýän önümi 1 milliarda ýetenokda. Ýöne ol çykdajysyny aýraňok. Çykdajysyny aýyrsaň minus çykýar-da. Onuň şoň bilen nädip berjek? Ine, mysal men ine seňem 60 prosentiň oba hojalygy bilen meşgul bolup ýören näme döwletde sen. Da ýöne göz öňüne getirip göräý. Buň üçin ýaňky adatdan daşary ýagdaýlary neme etmeli? Özelleşdirmeli, satmalysyn satmaly, ýa bu geler ýalak dem etmeli, bunu biraz gijikdirip, ýaňky altyapysyny düzeltmeli. Demäň döwletiň altyapysyny düzedilen soň bular ödelip bilner. Onu minusdan plusa geçmeli, gazanja geçmeli. Hmm. Gazanja geçmek üçin hem önüm öndürmeli. Bazarlara, dogry bazarlara, dogry bahalar bilen çykarmaly. Hmm. Gazanyp bermeli sen howadan pul ýasap berip bilen oga bunu. Ondan şulaň ogurlan puluny getirip ödärsiň. Hmm. Ýöne bulaň ogurlaş nemesem bir tüýtlek babara pullan kälakda. Öndürip, gazanyp ogurlasa ne ýagşy. Karz alyp ogurlaýarlar üstüne de alan karzyna mene de halkyň üstüne taşlap gidýärler de. Bular hezil edip gitjekdirler şu wagt göberse. Gidibem bilmän durlar-da. Olar gidibem bilenoklar. Bunça pul alan soň seni ýaşadarlarmy dünýede? Nirä gitjek? Olar gidere ýer ýok. Elini galdyryp ne teslim bolmaly. Şu karzlaryny ýene ýuwaş-ýuwaş nämeleň üstüne taşlap başlapdyr. Şu eger gaçmagyň ýa-da yza ädimiň alamatam bolup biler bu. Hawa, şo geljek bolsaňyz şun şunça karz bar. Hawa, şony göz öňüne alyň. Eger gelip bilýän bolsaňyz, hawa gapylar açyk size diýýärmikän ýa-da. Ha, o da mümkin. Hawa. Ýöne sapar. Ýöne bular çözüp bilmejegi belli. Mümkin däl. Mümkin däl. Ýaňky soňky 6 ýylyň içinde edilen zat da şu. 6-7 ýylyň içinde. Hawa. Dogry. Bu zady çözmek üçin şu sistemany üýtgetmeli Türkmenistandaky. Ýöne sistemany üýtgetseň özem gidýär-de şu sistema bilen bilelikde. Şonuň üçin e, näme etmek islemez, düzeltmek islemez. Ýagny çözüp bilmeýär, şonuň üçin çözüp bilmeýär aslynda. Şu wagtdaky ýagny diktaturaň sistemasy şu zady problemany çözüp bilmeýär hiç hili, mümkin däl. Bu iki ýoly bar. Bulaň bir neme etjek zady, ýagny fors major etmeli. Fors major etmek üçin hem şo taýny Libiýa ýagny daky ýalak, ýagny Irakdaky ýalak haos çykarmaly. Ine şoňa fors major diýilýär. Hmm. Ve etjek bolýan zatlarynyň biri şo bolmaly. Ha. Ikinjisiniň nämedigini özlerinden soramasaň men bilemok. Ýalňyşyp bilýän-de. Ýa-da geliň düzediň diýýär. Ine ýagdaýymyz şu diýýär. Ýa oň üçin hem e, düzetmek üçin hem ýaňky e, situasiýany hasam aýdyňlaşdyrmaly. Tegelek stoluň başyna geçip olar dogrularyny aýtmaly. Bu 13 däldir, belki-de 26-dyr. 50 näçedir? Bilýän ýok. Gynançly Türkmenistanyň ýagdaýy gaty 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 gynançly. Ýöne Hudaý saklasyn şu fors majordan. Ne buluň etjek bolýan demeleri. Şoň yzy gelýär-de köp hereketlerine. Ýöne Sapar aga şuň beýleki tarapam bar-da. Islendik bir kynçylyk bolsun, şo zat şo jemgyýeti ösdürýär-de, jemgyýete kynçylyk gelen wagty şo güýçlendirýär-de jemgyýeti. Ine şu problemalar bar, bolýar. Şu problemalary çözmek üçin tutuş ine türkmenistanlylar bolup şu işe her kim öz başarnygyndan şuny düzeltmek üçin işleseler, ine şu ýaňky bir millet, bir watan, bir döwlet. Ine ýönekeý zat bu. Ine şol düşünje bilen şu zatlary düzeltjek bolup hemme bilelikde şu işe ýapyşsa şu zatlary aslynda düzeldip bolýar. O 2 ýylda, 3 ýylda diýip aýtmak gerek däl, sebäbi 2 ýyl, 3 ýylda Sapar aga aýdyşyňyz ýaly bir plýusa çykyp bolar iň azyndan. Ýöne bu zatlary üzmek üçin birazjyk işlemeli bolar. Hemme halkymyz bolup bilelikde. Hawa. O önümçilikde şuň ýaly zat bardyr. Sen öndürýän önümiň ol ýönekeý zatda. Indi näçe sapar şu ýene bilim hakynda aýtýas-da. Ýönekeý zat. Dünýä bazarynda şuň ýaly sistema şu günki bu gün bazarda seň önümiň diňe bir kaçestwasyna seredenok. Ýa-da şu günki gün ine informasiýa şuň ýaly bir tiz ýaýraýar. Sen bir kitap ýa-da bir ýaňky depder çykaran wagtyň gapdaňda gapdaňda-da şo gün çykaryp bilýärler-de şo depderi. Indi bärde kim kimiň satjagam eger şoň ýaňky önümçilikdäki çykdaýjysyny azaldyp çykaryp bilseň sen bazara şony edip bilýäň. Onam näme gerek? Azaltmak üçin hem bilim gerek ýene. O bu zatlar hemişe aýtýas, diktator aýrylmagy ýa gitmegi iň aňsat zat. Oň yzyndaky işi bardyr. Döwleti düzeltmek üçin, gurmak üçin ullakan bir iş bar. Hawa, ol işem akyl edýär diňe. Diňe akyl. Hawa. Ine şoň üçin bizem täze nämemizde göz öňünde tutýan sistemamyzda-da, kanunymyzda, kanunçylygymyzda hemme ýerde şo çagalara iň bir hak, iň köp hak hukuga eýe bolan ine şo çagalar bolar, ýaşlar bolar. Ine doglan nol ýaşyndan başlap 18 ýaşynaça diňe hemme zady şolar üçin etmeli bolarys. Olaram 18 ýaşdan geçensoň olaram çagalar üçin edip başlar ýene. Ine şol sistemany, ine şo zynjyry guran günüň, gurup başaryp bilen günümiz watandaşlar. Döwlet öz-özünden öser gider. Başga o taýda siziň etmäne ýa başga hiç hili nämäňiz ýok-da. Sebäbi geljek nesil bizden akylly bolmaly. Bizden ukyply bolmaly. Ondan soňky geljek nesil olardan ukyply bolmaly. Ýöne şu günki ýagdaýdaky ýaly eger tersine bolsa, edil tersine-de degradasiýa diýen zat nesilden nesle giden wagtyň eýýäm şoň ýaly ters näme edýär-de. Ýaňky bilimi pes bolýar. Şu günki nesilden ertirki nesliň bilimi pes bolýar, terbiýesi hem pes bolýar, şoň ýaly edip ol soňunda eýýäm ýaňky ýitip gitmegiň hem mümkin-de. Hawa, aýdyň. Şoňa bir nämänem goşaýyn, aýallaryň hak-hukugyny edil çagalaryňky ýaly şoňa meňzeş derejede goramalymykan diýýän. Iň esasy näme şol bolar. Kemine, ine, ezik, ezilen, ruhy, maddy, psihikasy ezilen eneden güwenli ýa nemeli çaga dogup bilmeýär. Nesil döremeýär. Nesil ýetişip bilmeýär. Hmm. Ezik eneden gujurly gaýratly hmm. nesil ýetişmesi gaty kyndyr. Näme düşünje barda şo aýal gyzlary birazjyk Türkmenistanda pes görýärler. Ola meň pikirimçe bir hili e, hakyky, ýaňky orta asyrlaryň düşünjesimikä diýende ýönekeý bir zat bar. Sen şol e, aýal gyzlary özüňden aşakda görmek diýmek. A seni dogran şolar dälmi? Eýsem. Sen dogran şola. Nädip sen ony özüňden aşakda görüp bilýäňde. Şuň ýaly bir erkekler bar, gaharyň gelýär-de. Dogranam şol, ýetişdirýänem şol-da ýene-de. Hawa. Sen erkek diýýän bolsaň özüňe, a erkegem bir ene dünýä getirdi. Bir aýal maşgala dünýä getirdi. Şoňa bir kelläňiz işlänokmy? Ýönekeý zada, görünýän zat, göz bilen görüp bolýan zat bu. Ýok, näme ylym eýýäm bu zatlary subut etdi, men şuny gaýtalamaly ýadamok. Düş düşünmeýän kän bolmaly. Ne çaga 3 ýaşyna çenli 95% beýnisi e, formirowat edýär-de. Kämilleşýär. 95% bir adamyň 90 5% beýnisiniň nämedigini ine özüňizden mysal alyp görüň-de. Şo wagt çaga ne gürleýär? Diýlem, ne bir zada düşünýär. O diňe şu ejesi, özem esasy nemesem enesi. Ya atasynyň hem täsiri bardyr onuň ýöne 80-90 prosent enesiniň täsiri. Ine şoň ýaňky özüni duýuşyndan alýan bolmaly-da. Şoň sesinden, gepleşinden, o sebäbi çaga hiç zada düşünenok. 3 ýaşa çenli çagany göz öňüne getirip görüň, nämä düşünýär? Hmm. Ýaňy gelen çaga dünýä bir ýaşynda, ýarym ýaşynda. Gözüni gyrpyp ýatyr abi. Ana şu ejesiniň e, ruhy halyndan alýan bolmaly köp zady tebigat. Indi şu edilen eneden nähili çaga geçer? Dogry. Şoň üçin biz şu zatlara gaty gaty üns bermelimiken diýen. Medeniýetimiziň içine de salmaly biz. Dogry, Sapar aga. Ýuwaş ýuwaş toplaýalmy ýa? Hmm, bolýar. Çykyşymyzy ha. Onda ildeşler görşüňiz ýaly diktatorymyz karzyňyz bar diýip görkezdi birinji gezek taryh Türkmenistanyň taryhynda. O karzy üzüp biljek bolsaňyz ine o size watany berip gideýin diýen ýalakrak bir nemede bolmalydy şol. Başga bir düşündiriş ýokmykan diýen. Dowam edýär. Sapara kemine bärdeşiň ýaly bir zat aýdaly. Eger Türkmenistanyň hökümeti bolýarmy? Hökümetiň ady geçen o taýda ýaňky pudaklar bar, ministerstwolar diýip geçýär. Şol ministerstwolar eger karzyňyzy nädip üzmeli, nädip näme etmeli diýip pikir edýän bolsaňyz we jogap ýok bolsa sizde, ine biz bilen habarlaşyň. Biz belli ýaňky käbir proýektler bar. Hemmesini üzer däl, ýöne siz plýusa çykyp bilýäňiz. Şol proýektler bilen işläp bilseňiz. Hawa, hawa, biz şu maýyň 30-na çenli doly gutarmakçy. Täze Türkmenistanyň gurluş hemme pudaklaryndan başlap, investisiýasyndan saglygyna, bilimine çenli bir düşünjäni orta goýmakçy. Ondan soň maýyň 30-na çenli ýollary açýar. Açmasadam özleri bilýär. Ondan soň. Wideolary görüň, ýaňky nämeleri öwreniň, ine şu proýektleriň näle edilýändigini. Şoňa ukyňyz bar bolsa, edip bilýän bolsaňyz-a, men-ä begenerin ýa. Ýo bize-de şol ýaňky nemäň rasşifrowkasy, dökümi, ýaňky kredit alan edaralar bar, guramalar bar. Şoň dökümini bir berip bilýän bolsalar, bize ýetirseler. Hawa, hawa, Türkmenistanyň şol pudagynda işläp duranlar. Hawa, siz mail atyp ýa-da telefon nomerimiz ortada ugradyp bilersiňiz. Ýani o diktatordan gorkmana gerek ýokmy diýen bu sagatdan soň. Ýok, çykalga diýme ýokdur. Bunuň soňy size pul berip, siziň kelläňizden sypajak adam ýok. Hawa, bundan soň diňe akyl çözýär, o akylam nirdeligini bilýäňiz. Ýurduň içinde däl. Akyl ýurduň daşyna çykdy. Hawa. Bolýar onda. Hawa, sag boluň, eziz ildeşler. Sag boluň, sag boluň, saglykda görşeliň. Watandaşlar sag boluň. Sapar aka Kemine sag boluň. Sag boluň.